Bolýar onna göwün hoşum dolanma. Indi seni ýatlamaýyn ömürlük. Aýralyga ýesir düşün duýgulum, o tüýür ýene garadaşy ögürlüp. Bilýädiň, ýüregimi baglanım saňa. Barlygyňda ýaşaýadym dem alyp, pek sevgimi harlap yakanyňdan soň git dünýämden, gitsen geçmişim bolup. Çakylyk hatyňy alymda ele, onu ağlap gözyaş döküp okudum. Derdim agyr hasrat duman içinde, men şol wagt ýalňyzdym hem yekedim. Bolýar onna, bagtly bol gara göz, şoldur meniň ilki saňa dilegim. Elbetde bar arzu başa barmaýa, babar akbal oýuny, çarky pelegim.